Näme deli, näme yeli Diling urlösün iğrek deli Miami, London, ya deli Sebep gizmen, dev deli Dubai, Mubay, Ali, Haydali Begli, bol diyorsun ne amay? Bol çekkem ol. Maskara boldun ay. Baraya yüresen ustadı. Nerede dönme benim Özgürlerim. Yanımda armanım yok Bu neyine bilirim yok Gelin mayıklas. Yöre onu alıp kaydalı o maskar etti. Gözlerim ödü derdi Giyip çok Salam. Salam. Ine şu brasledim madı da. Şunu neçe manada becerirsiniz? Şunu becermeli. Hawa. Adır bir müt karasın, görün. Siz braslediniz koyup gideyim. Böyle koyup gideyin. Yönü kaçana tayin olur ka. Ertir öyleni tayin olur. Yöne has kolsu, numarını koyup gitseniz, biz tayin molluğu size canı. Böyle. 62'lik, 862, 72, 65, 52. 52. Adınız? Bakır. Bolya. Bakar. Bolya onu, biz tayin molluğu size canı değer. Böyle. Sağ olun. Bolya sağ olun, Hı hı, arkayın böyle. molayın. Benim sana çıdadı. Dinle ayrılık var ya, beni acıradı. Yardımda yok, senin masa açılanım. Ben gidemden son Yank gele näme iş üçün öptür. Aynen şu jagat braslet dögülüptür, becermeli. burada atılma sana. Cevap gelen o senin kıyını tamam. Kara seni Opa, başında ikinci telefonumu alıptır. Barat kaysana. Bor, bolya. iyilin iyili seninle solo. Haydi bitmedi briefin sanım dünle dolu. Haydi bitti meçe tapar eşitmedin onu. Haydi bitti ecem dağıtın yanında olam. Bana anlamım dostum. Düşünürmeyin kovsun ben. Ben kanıma kovsun ben. Alo. Alo. Salam. Bakır mı ka? Hawa Bakır. Bağışlan tanımadım. Tanışarsa. Yürü oğlum. Aydın'a varyan, benim uzat paratayan. Beni görüp yılatayan sen. Bilen utanyan, benim gibi uzatman size içimi uğratayan kan. Salam doğun. Salam. Men dün brasledim koyuptum da tayin oldum ka. Häzir göröy. Adyňyz näme? Bakır. Häzir. 1 minut. Men günüme zayıfen, içimde yaşasıp biten güneşim için var bitirme. Sana karşı atayım. Şu bolmaly ötken. Hawa. Ene. Barlap görüň. Isleseňiz dakyrmam görüp bolýar. Gowdugyny sağ olun, köp sağ olun. Edilin siyal bolupdyr. Nesip etsin. Sağ olun. Näçe bermeli? Edil, bar. Özüm söyle. Bolýar. Salam. Salam doğun. Näçe manat bermeli? Hiç de adam gerek geldim. Bol. Bizim mağdinin madından kişiräjik size sowat. Soğuğu. Hawa.
Iň bolmany el hakyny bir alyň da. Hiç gil hak gerek gel. Bizim maksadımız müşterini razı etmek. Bağışlaň, siz kim bolýaňyz? Şu kiçijek mağazynyň eýesi begli. Wy şeýlemi? Sag bolyň taňry alkasyn. Size sağ olun. Oğurnyra ýörüň bolmasa özüm taşlaýam. Yo, sag bolyň. Köp sag bolyň. Adar edilme. Ýörüň özüme giderin. Ýörüň. Ben düşünmesem gelmen sever. Meni sevken seni flörşedem. Beni çıdam, yekece sapır düşünme. Beni tanışın diye bulsun düşünme. Ne için onu bildim. Ine de ben ýaşaýan ýerim. Şu ýerde. Ha, şu ýerde ýaşaňyzmy? Hawa. Bir ogulcygym bilen ödüm. 3-nji etaçda. Mümkin bolsa nomeryňyzy beräň. Siz beräň. Ödüm habarlaşar. 62 38 86 36. Sag bolyň tanışanma şart. Sağ olun. Alo. Şu gün akşam mı? Böyle eğer işlemi dinleyin akşam baracak. Böyle. Kille boş gibi dårlig. Kille boş gibi dårlig. Thikke hjerner sminke dårlig. Unge jeg som mange øyre. Mange ginger er hold. Kille boş gibi dårlig. Kille boş gibi dårlig. Canlaşar. Hayfı eğri, hayfı doğru. Alan yıkıdemi. Entek düşünmedim ben doğru. Bir oyunum öğlen 4 saat. İşe gitmeler, açık 4 saat. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Tanımaktan parmak yok yara. Çağızıklarda qarasha 4 bala. Faqat adam yok aramızda. Emmi fidaliye. Faq elimdeki sağı DP. Cepteki kariye. Bir topar talamçı taşımda. Beri Somaliye. Bugün Irak kaydalı. Ertir cumami. Kelle boş gibi dårlig. Kelle boş gibi dårlig. Thikke hjerner sminke dårlig. Unge jeg som mange øyre. Mange ginger er hold. Kille boş gibi dårlig. Kille boş gibi dårlig. Hayfı eğri, hayfı doğru. Alan yıkıdemi. Entek düşünmedim ben doğru. Saydım ona göre. Tanışmaya dere. Karşım tutup göre. Yaşına seyretmenim. Saydım ona göre. Tanışmaya dere. Karşım tutup göre. Karşım tutup göre. İse yaram dok, jeg reat edel ebola, Bala bilyan tinga thugu boş çüve dårlig, Barmaklan dassina das den pori, Gidip barya yas hem terviye, Kille boş çüve dårlig, Kille boş çüve dårlig, Minki yanım stinke dårlig, Ferret hemmiksi i yara, Kim dimeli oru, Saydım ona göre, tanışmaya dere, Karşım tutup göre. Yaşına seyretmenim. Yaşı ödenimi düşünmek bile. Soğuk bilmeyen adam düşünmek bile. Sana saydım ona göre. Tanışmaya dere. Karşım tutup göre. Yaşına seyretmenim. Yanlış ediyorum. Men seni söyleyen. Men biter söýýän. Ertir. Jaýyň oruna çykarsy bolamy? Begli. İşgärlere aylyk vermeli.
Ne ýükü pul var, ne de işgärlere aýlyk bermäk pul var. Sen soňky ýolgat öte geçdin. Egli, töwreňe seret. Ne maşgalaň, ne işiň, ne de dostuň bilen gatnaşýan. Aklyň aýlan. Haramlyk basan her adamdan kaçanan bolsa bir gün başyna bela bolar. Düdüräýe ýogunny. Özüm bilerin düşündüňmi? İşgärlere daýdaý biraz garaşaýsynlar. Halamasalarym han gapy. Alo. Salam Ihlas, men Begliň aýaly. Assalamu alaykum gençe. Aýtmak bir hilrägem boli. Soňky döwür Begler bir zada bolýa. Öýe giç gelýär. Sähel zada da gaharlanýar. Hawo, şonu menim aňdym. Hiç hil öý bilenem işi ýok Ihlas. Siz arkaýyn bolun. Men özüm baralaçyn tapar. Ihlas, özüň sere döwür. Soňky döwür şoňa bir zada bolýa. Bolýar, sag bolun. Saman işler. Golçulukmy? Begli men sana öňüm diýdim. Ya men. Ya da maşgalan. Begli, ýöne sende netije bolmady. Şoň üçinem netijeni men çykardym. Men senden aýrylmaly. Sen näme ýetenek ha? Näme kemçiliň var? Biz şu zady başyma kap öň düşünçdik ha? Düşünçtük. Ýöne men ýadadym. Şoň üçinem maňa hemişelik hemem erkin erkek gerek. Näme? Ýene urjakmy? He? Urjakmy? Ur. Öňüm iýmet kümrogum däle. Ýene ur. İçiň soýança ur. Gowsy öllürde diň. Ýumaglyňy. Görleme. Alo. Baryan hadi. Başlyk mümkinmi? Geç. Doğru düşünün başlyk. Eýem 3 ay bäri aýlyň meraň tok. Meňem çağam agyr ýagdaýda. Doğru düşünün. Egerde şulay, men aýlygymy bermeseňiz men sizi polisiýa tapşyrmaly bolýar. Ertir tap berer. Ýöräber. Bor sag bolun başlyk. Alo. Alo, bapa. Ho, Begli. Taşna çıkaydı. Ha, boldy bardym. Bolýa. Gowun bapa. Gowmadım. Şu oğlundan aylıkları hemmesine berersin bolamy? Pulu nerden aldın?
Maşynymy satdym, hiç kim aýtdy bolamy? İşläber. Alo, Alo, howa diňleýär. salam Bahar, sizmi? Howa men. Kimiz gürleşmeli zadymız var. Men Begliň ýakyn dosty. Bolýanna. Ertir saat 9-da görüşeýiz. Bolýa düşündüm. Ertesi saat 9'da. Bolýa. Sağ olun. Sag bolun. Verdi. Salam. Bahar, men Begliň iň ýakyn dosty. Men sizi Begliň maşgalasy üçin çağırdım. Begli sen üçin bar zatdan geçdi. Hatta işine miyattan çıkardı. Sen gayrat etdi Begliň durmuşundan çık. Men san gowluk bilen duýdurýan. Be. Bollaňmy? Sözüň haýdyp. Indi men diňle. Men begle kän idim. Ya men ya da maşgalaň diýip. Ýöne bir gaty bir-birimize baglanlyk. Men nämedik bolsa-da begilen aýrylmaly diýen karara geldim. Eger sen maňa kömek edip bilseň. Onu men gowja diňle. Men soňrak Begliň işe çağırjak. Ondan öň ýene bir tanşym çağırjak. Sen şu ýerde şoň bilen gülüşüp gurulşan bolup durarsyň. Alanam soň aýdar. Düşündiňmi? Düşündüm. Kimsen? Daha kim gerek? Bahar gerek. Bakar yoğundu zayn bana sattı. Satdy? Ova sattı. Sağ ol. Keyfine çağırdın mı? Gel geç otur. Keyfine mi diýen soroşny aýtmaz adyň bamy? Hawa keypine ýöne oturdy ya.
mallın yetmedimi? Ha? Ayr elini. Maşiniydin mündürdüm, jay diýdiň jay berdim, pullyydin pul seçdim. Şun bana veren jogabym. Ha? Sana diýen. Inni gabatlaşaýsaň, ola özüňe kenin. Tapanyňam tapmarsyň, düşündiňmi? Kadar bilmez. Binamız. Begli, gelliňmi sagaman? Nahar ejekmi? Yok. Gyýdym otursaňmy? Näme boldy saňa? Ece, emelen kakadı çağalan okuakça, nämçin kakam okuakdan ogay. Waq kakaň bir işleri bar. Ertirek der gyýdym seni kakaň okuwa bolýarmy? Bolyaçı.